Mara welaýatyna koronavirus näsawlarynyň görülmegi we ölüm sanlarynyň ýokarlanmagy bilen ila tarasyna vaksinasiýa işleri batlanýar. Lewap welaýatynyň Hojamad etrawyna epidemiologik ýagdaý yaramazlaşýar. Türkmenabat şäherine we Çärji etrawyna ýagdaý gadalaşýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri habar berýär. Soňky bir näçe hepde bäri mewjudyan koronavirus ýokuşmalarynyň fonuna Türkmenistanyň hökümeti henizem ýurdun çägine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Azatlygyň mardak habarçysy Sewit hastaxanalarynyň näsawdan dolanyny habar berdi. Hastaxanalarda ýer ýok diýip bir Sewit ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçymyz dermanxanalara barýan adamlaryň sanynyň köpelendigini habar berdi. Bu aralykda Sewit ilatynyň arasyna sanjymy işleri batlanýar. Azatlygyň habarçysy vaksina kabul etmedik adamlaryň edara kärhanalarda işe goýberilmeýändigini habar berdi. Türkmenistan 18 ýaşdan ýokary raýatlar üçin koronavirus vaksinasyny hökmany diýip oglan eden sanly ýurtlaryň hataryna galýar. Hastaxanalara barýan adamlardan sorulýan ilkinji sorak olaryň vaksina alanlygy barada bolýar. Hastaxanalar adamlaryň hökmany suratda vaksina kabul etmeldiklerini aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Şeýle-de ol lukmanlaryň we şepagat uýalarynyň arasyna koronavirus ýolugan adamlaryň bardygyny habar berdi. Lewap Sewitine Hojamad etrawy keselçiligiň görülýän Sewitine urilýär. Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy Hojamad etrawyna köpelýän koronavirus näsawlarynyň 15 sentýabrdan başlap Türkmenabadyň hastaxanalaryna getirilip başlananyny habar berdi. Şeýle-de habarçymyz ýerli çeşmelere salgylanyp Türkmenabad şäherine we Çärji etrawyna epidemiologik ýagdaýyň gadalaşýanlygyny, virusyň ýaýramagynyň goşuýanlygyny habar berýär. Türkmenistanyň Saglyk ministrligi koronavirus ýokuşmalarynyň gerimi onuň ýaýramagynyň depkini barada statistiki sanlary ma'lum etmeýär. Saglyk hünärmenleriniň özleriniň bu ýagdaýlary boýunça barlyk geçirip geçirmeýänlikleri näme galýar. Lewapda yerli häkimetlere ýakyn bir çeşmenin maglumatlaryna görä Azatlyk radiosy derman ýetmezçiligi barada bir näçe gezek habar berenden soňra Aşgabatdan varan prokuratura işgärleri Lewapyň hastaxanalaryna barlyk geçiripdirler. Yerli çeşme prokuratura barlyklarynyň soňra Lewap welaýatynyň köpügürlü hastaxanasyna hemde ýokunç keselleri hastaxanasyna näsawlara virusa garşy dermanlaryň berilip başlananyny habar berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň administrativ merkezine karantin çäklendirmeleriniň dowam edýändigini habar berdi. Onun maglumatlaryna görä häzirki wagtda Türkmenabadda ähli bazarlar we dukanlar ýapyk bolmagyny galýar. Karantin güýçli depkinne dowam edýär. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir näçe dukany ýeti we satyjylar 1 oktýabrdan başlap öňkü tertipde öz işlerine dowam etmäge ruhsat berilejekdiginiň özlerine aýdylanyny gurrun berdiler. Yerli çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda koronavirus näsawlarynyň bejergisine maşgala lukmanlarynyň tagallalarynyň ýokary bolanyny gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabadda maşgala lukmanlary hastaxanada ýatman öýde bejergi alýan köp näsawa Türkmenistanyň Saglyk ministrligi tarapyndan tasdiklanan bir bejergi esasyna saglyk ýardamlaryny beripdirler. Şol bejergi köp näsawa kömek etdi. Häzirki wagtda Lewapda welaýat hastaxanasy we ýokunç keseller hastaxanasy koronavirus näsawlaryny kabul edýär diýip çeşme aýtdy. Marada vaksinasiýa işleri batlanýan mahal Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli çeşmelere salgylanyp Türkmenabad boýunça 50 götürüm raýaty sanjym edilendigini habar berdi. Türkmenistan sanjym işleriniň depkini boýunça statistiki maglumatlary köpçüligi aşgar etmeýär. Azatlygyň habarçysyna görä Türkmenabadda koronavirus hastalaryny kabul edýän hastaxanalar ýerli näsawlaryň sany azalan soň Hojamad we beýleki etraplardan hasta kabul edip başlapdyr. Ýene bir ýatdamaly ýagdaý bu virusyň pik tolkuny geçdi. Häzir bu virus asy-ýuwaş azalyp başlady. Indi Türkmenabad boýunça näsaw azaldy. Hastaxanalara Hojamad we beýleki etraplardan hasta kabul etmek tapşyryldy diýip bir ýerli lukman anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň öňümüzdäki aý geçiriljek sammitine Türkmenistanyň geňeşe dolu hukukly agza hökmüne gatnaşmagyna garaşlýar. Bu barada Türkiýanyň hökümet başyndaky Adalet we Ösüş partiýasynyň başlygynyň orunmasary Binali Ýyldyrma salgylanyp Azerbaýjanyň Report Nokot az neşri habar berýär. Türk geňeşiniň 8-nji sammiti 12-nji noýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherine geçiriler. Azerbaýjan neşriniň habaryna görä Gurama başlyklyk gezegi öňümüzdäki sammitde Türkiýe geçiriler. Şeýle-de Istanbul sammitine
samitine geňeşiň adynyň üýtgedilmegine garaşlýar. Binali Ýyldyrymyň sözlerine görä türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi türki dilli döwletleriň gurammasy adyna eýe bolar. Ýatlasak geňeşi agda ýurtlaryň döwlet başlytanlarynyň mart aýyna video aragatnaşyk arkaly geçirilen resmi däl samitine Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan geňeşiň statusynyň üýtgedilmegini teklip edipdi. Mundan oňaly ýylyň ahyryna Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Türkmenistanyň türki geňeşe ýürüýte status bilen goşulmak mümkinçiliklerini garalýanyny habar berdi. Geňeşiň baş sekretary Bagdad Amreýew 28-29 ýylyny Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen hemde vice-premier we Daşary işleri ministri Raşid Meredow bilen duşuşdy. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazawstan, Gyrgyzstan, Özbegistan we Türkiýe türki geňeşiň dolu hukukly agdatydyr. Wengriýa geňeşiň synçy agdatydyr. Gurama 2009 ýylda esaslandyryldy we agda ýurtlaryň döwlet başlytanlary bu guramanyň türki dilli döwletleriň arasyna ýakyn hyzmatdaşlygy nazarlaýanyny taýýarlar. Synçylara görä Türkmenistan özüniň hemişelik bitaraplyk statusyny salgylanyp türki geňeşe agdalykdan gaça durýardy. Geňeşiň 31 martda geçirilen samitiniň neden çykyşyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun hemişelik bitaraplyk statusyny ýene bir gezek notady we öz ýurdunyň geňeşe agda ýurtlary bilen halkary gurumlaryň çägine hyzmatdaşlyk edýänligini aýtdy. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier 15 sentýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanyň türki geňeşe goşulmagyna syn berdi. I think the pandemic and the problems with the global economy. Meniň pikirimçe pandemiýa we dünýä ykdysadyýetine problemalar türkmen resmiýlerini ýagdaýlara öňkünden başgaça çemeleşmäge getirdi. Biz bu ýurdun öz-özüni özüňeleşdiriji döwletdigini, Türkmenistanyň ykdysady problemalaryň tas 6 ýyl bäri dowam edýändigini bilýäris. Şonuň üçin meniň pikirimçe bu şeýle bir ýagdaýa gelip ýeten bolmaly, ýagny hökümetiň tas ählak zaty üzüňeligini özleri üçin peýda getirmeýändigini boyun alan bolmaly diýip Panier aýtdy. Galbersede ekspertiň sözlerine görä türki geňeş türkmen hökümetiniň harby bileşiklerden gaça durmak ýöreliglerini de gawat gelýär. Medeni gurama Türkmenistanyň ykdysady we sewda babatda geňeşe agda ýurtlar bilen hyzmatdaşlygy ösdürmegine mümkinçilikderidir. Şeýle-de Bruce Panier'iň ynanjyna görä Türkmenistanyň türki geňeşe agda bolan Azerbaýjan we Türkiýe bilen gatnaşyklary ösdürmegi onuň ýanygyç ekspert ugurlaryny Azerbaýjan we Türkiýanyň üstü bilen diversifikasiýalaşdyrmagyna ýardym berer. Eýsem Türkmenistanyň türki geňeşe goşulmagy onuň ýakyny geljekde başga halkary gurumlara goşulmagy istek bildirmek ähtimallygyna da işaret edip bilermi? I think that is probably true. The fact that they're willing to join this Turkic Council is again, I think, a sign that they're. Meniň pikirimçe bu dogry bolsa gerek. Türkmenistanyň türki geňeşe goşulmagy istek bildirmegi olaryň öz üzüňelik siýasatyny, bitaraplyk siýasatyny gaýtadan gözden geçirýänliklerini aňladýar. Meniň pikirimçe olar ýekeligiň mümkin näildigine, munyň diňe problemalara ýol açýanyny göz ýetirdiler diýip Panier aýtdy. It's just been impossible and it's created a lot of problems for them. Ekspert halkara ykdysady sewda we medeni guramalara goşulmagyň Türkmenistan üçin bähbitligini gurrun berdi. Ýöne Merkezi Aziýa boýunça ekspert şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň Ewraziýa ykdysady bileşigi ýaly öňkü Sowet Soýuzyny ýa-da salýan Rus agalygyna guramalara ýa-da harby howpsuzlyk we gorunuş maksatly halkara guramalara goşulmak ähtimallygyny özüniň göz öňüne de getirip bilmeýändigini aýtdy. Şeýle-de Panier Türkiýanyň soňky ýyllarda diňe bir sebitde däl tutuş dünýä sahnasyna hassa işçiňleşenligini gurrun berdi. Ol Türkiýanyň we Türkmenistanyň galy bersede geňeşe agda beýleki ýurtlaryň taryh kökleriniň birege gawat gelýändigini, Merkezi Aziýa ýurtlary Sowet Soýuzynyň garaşyly garandan soň 90-njy ýyllarda türk halklaryň arasyna hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça synanşyklaryň bolanlygyny, ýöne ol döwürlerde bu synanşyklaryň onçokly başa barmanlygyny, Türkiýanyň liderlik rolunyň pes bolanlygyny, ýöne soňky bir ýyl Türkiýanyň dünýä sahnasyna hassa güýçlenip işçiňleşenligini gurrun berdi. Because Turkey has so much more in common. Sebäbi Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna Hytaý, Russiýa ýa-da Günbatyr ýurtlar bilen deňeşdirilenine has köp umumlyk bar diýip Panier aýtdy. Kädirki wagtda ortaýetdäki türkmenistanlylar Türkmenistana gaýdyp gelmek mümkinçiligine garaşýarlar. Şol bir wagtda Türkmenistandan çykmak isleýän we munyň üçin mümkinçilik gözleýän adamlaryň sany hem artýar. Covid-19 pandemiýasy bilen baglanyşykly çäklendiriji çäreleriň berkidilmegine garamazdan Türkmenistanda ýylatyň arasynda ýurdy terk etmek islegler saklanýar. Azatlyň çeşmelerine görä diňe Moskwada adyndan 2,5 müň adam ortaýetden Türkmenistana guralýan uçuşlara garaşýar. Sanawlar Türkmenistanyň ilçihanalarynda düzülýär we olara diňe ähli resmi namalary bar bolan raýatlar gelýär.
Çeşmelere göre Türkmenistanlylaryň ýene ençemeti Orsiýetyň beýleki şäherlerinde Sankt-Peterburg, Gadan, Astrahan ýaly türkmen konsulluklary bar bolan ýerlerinde de garaşýarlar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary ýurtdan çykmagyň örän kyndygyny habar berýärler. Karantin çäklendirmeleriniň puhtalandyrylmagy, pasport almakdaky kynçylyklar we edaralaryň iş tertibiniň çäklendirilmegi köpleriň ýurtdan çykmak mümkinçiliklerini hatam adaltdy. Azatlyk bilen anonim gürleşen türkmen resmiýetleri ýyladyň ýurtdan gitmeginiň hökümetde alada döredýänligini aýdarlar. Prezident Migrasiýa we Daşary işler ministrligine her dürli sebäp bilen ýyladyň gitmeginiň öňüni almagy tapşyrdy diýip habarçymyz anonim şertlerde gürleşen resmiýetleriň birini setirleýär. Onuň sözlerine görä prezidentiň bu buýrugy Türkmenistany terk etmek isleýänleriň köpdigi we bu meselede Orsiýetyň elçihanasynyň Türkmenistandan uçar gatnawynyň sanyny köpeltmek baradaky teklibi bilen baglanyşykly. Diňe koronavirusdan adamlar ýogalýarka, bu etem Türkmenistanda galan raýatlary hem çykarmak teklibi bolýar diýip çeşmeýär. Adatlyň çeşmelerine görä ýurt demografik kriziň golaýynda. Ýurdun häkimetleri ýylatyň 2,7 million çenli adalanlygyny anyklapdyr. Güýçlük tasady krizis sebäpli durmuşyň ýergiderli yaramazlaşmagy köpleri iş gözläp ýa-da hat amatly şertleri isläp ýurdy terk etmäge mejbur edýär. Häkimetler hem öz gezeginde demografik krizisiň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Ýöne raýatlaryň gitmeginiň öňüni almak üçin dürli çäreler görýärler. Şol sanda pasport bermegiň gijikdirilmegi we ret edilmegi, döwlet edaralarynyň işgärlerinden pasportlaryň elinden alınmagy, türkmen raýatlarynyň daşary ýurt pasportlarynyň ýüze bermek üçin olara batyş etmek we ýurtdan çykmakda dürli päsgelçilikleri döretmek ýaly hereketleri edýärler. Bu aralykda Garaşsyz Neşir Türkmen News Orsiýetden Türkmenistana türkmen raýatlaryny alyp barmak üçin gatnawlaryň sanynyň köpelýänligini habar berdi. Neşiriň maglumatyna görä, indiki 2 aýda Orsiýetden Türkmenistana 6 sany charter reýsi guralar. Ýörite uçuşlaryň Orsiýetden Türkmenistana we Türkmenistanyň Orsiýada ýolagçylary alyp barmagyna garaşylýar. Neşir bu arada Moskvadaky türkmenleriň medeni merkeziniň başlygy Gulnawat Tekaýewa 2 charter uçuşyň 17-nji we 29-njy sentýabrda planlaşdyrylýanlygyny aýdar. Türkmen News neşri Orsiýetyň S7 aviakompaniýasynyň pandemiýa başlary bäri Türkmenistandan Orsiýada birnäçe ýadak charter uçuşlaryny amala aşyranlygyny, aviakompaniýanyň köplenç Türkmenistana boş uçýanlygyny habar berýär. 10-njy sentýabrda 7 ýolagçy Orsiýetden Türkmenistana uçurly uçdy. Uçar Türkmenistandan Orsiýada bolsa 171 ýolagçyny alyp gitdi diýip neşir ýazýar. Türkmenistan geçen ýylyň awgust aýynda koronavirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlara gidýän raýatlaryny ýygyna getirip başlady. Türkmenistanyň daşary ýurtlara adaty howa gatnawy 2020-nji ýylyň 17-nji martynda besedildi.